E men haçan gowy adam bolaryn? Aý ýo men Hudaýyň dosty boljak. Men bat günäkär adam, men bir biderek adam. Aý ýo menden bir zatlar daş deý aýyrsana diýen oglanlar bar. Halwatda, halwatda, ýani ýekeje özka günäsi ýadyna düşüp indi gözünden ýaş akdyryp otyr. Indi Allany zikr edip, yşk edip, mähebbet edip, Käte gelip soraýa, men şu günlim namazymdan lezzet alamak, men näme edeýinkam, näme etsemkam, ýa bir etdimmikam diýip sorap otyr. Kim şul oglan? Ozal aýo men mesjide baryp bilmerin diýdi, aýo men namaz okyp bilmerin diýen jowan oglan-da. Indi Allaň dosty bolupdyr. Eý bu gürrüň nagat ärzeşli, eý bu gürrüň nagat maňa gerek gürrüň, nagat saňa gerek gürrüň, nagat gelinlere gerek gürrüň, nagat hajy dädelere gerek gürrüň. 80 ýaşynda adamlar bar, dostuny alnyp kesip häzirde. Agtyk aglap otyr, kakama doga et diýip. Gelin aglap otyr, gaýynatamyň ugrundan çemesinden baryp bilemizak, namaz okudyp bilemizak diýip. Ýoldaşyny allanýar diýip, gaýynatam diýip. Bu hemmämize gerek gürrüň. Allah Taala'ň kelamy da, eýämiziň kelamy.